Imam Mufti Şebi rahmetullahi aleyh Mariful Kur'an'da diýer, ştada Hudaý Teala Kur'an'da fedhuli fi ibadi diýipdir diýer. Inçe men bendelerim içine gir diýipdir diýer. Ona wedhuli cennetime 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 gir diýipdir diýer. Şeýň üçin bendeleme gir diýmesi näme? Şunda bir mana eşaresi diýipdir. Gawy adamlar bilen gezmeklik, gawy adamlar bilen bolmaklyk, gawy adamlar bilen oturyp durmaklyk yzy siren sen cennete eltýär. Pesere Nuh Babedan benşesto Handany nobowwet yşkym sütüni hoja diýip hoş bolup diýýär, bilýäňmi? Palan tagsyryň agtygy, palany. Peserenu babedan benşesto handany nobowwet yşkym süt. Pygamberçilik kulen handan elini berdi. Hatda Hudaý Teala leýse min ehlik, ya sen hanawadandan däl şoňa diýdi. Şüzre. Sege ashaby kaf Ruziçan peýe merdem gaçdy adam şut. Adamyň yzyna düşmek musulmanlyk. Otam şu taýdan şu iň möhüm zat we de näçe tane kitap bar musulmanlygyň adynda? Külen şu dünýede musulmanlyk şu näçe tane kitap bar? Bagyşla şu külen benamy din näçe tane kitap bar? 4 tane kitap bar. O galanlar sohafmıştı da. Sohaf İbrahim we Musa. Küllen mecmuat 114. O sahifelerden zatlardan Hakykat bar ýa ýok, bärde aňyr hakykaty bar, bärde biziň bilen galypdyr ýa galmapdyr, gelipdir ýa gelmäpdir. Dört däne kitap bar. Towrat, Injil, Zebur, Kuran. Emma sen hesap et näçe däne pygamber gelipdir. Ady köpi 124 müň pygamber gelipdir. Näme diýip, in heme adam gelipdir, in heme kitap gelmäpdir. He? Sual da şey. In heme adam gelipdir, adamdan hidaýetinden çürim. Emma in heme kitap gelmepdir. Çünki kitap betenhaýy adam hidaýet etmeýär. Kitabullah gerek, Kitabullah'ın gapdyndan rijalullah gerek. Şu kitaby dogry düşünen adamlar gerek. Şu kitaby dogry düşündirýän adamlar gerek. Şu kitaba dogry turda amal etýän adamlar gerek. Ta ki sana şu kitaby dogry düşündirsin, dogry amal etdirsin we sana dogry ýol görkezsin musulman dogan. Bu şu mesele şu kadar möhüm ki biz ýaňky namazda eliň gowşup duň-a. Iňki möhüm terin zat näme? Dogry ýol tapmak, dogry ýolda bolmak. Wagt sen dogry ýol tapyp, dogry ýolda bolsaň, şuň aňyrsy dünýä ahyrynyň abat etdi. Ihdinas siratal mustaqim. Ýaly bir dogry ýol sal. Siratal lezine en'amte aleyhim. Ýaly şu nygmat berlen adamlaryň ýoluny sal. Şo nygmat berlen adamlar kim? Her rekatda biz Allah Taala'dan güne 32 rekat namaz, şuny dileýär Hudaý Taala. Ýa Allah, nygmat beren adamlaryň pygamberleriň ýoluny sal, şehitleriň ýoluny sal, siddiklaryň ýoluny sal, solahalaryň ýoluny sal. Her rekatda biz Allah Taala şuny diläp durus. Ýa Allah, pygamberleriň ýoluny sal, şehitleriň ýoluny sal, siddiklaryň ýoluny sal, solahalaryň ýoluny sal. Her kim öz zendigisini gözlesin. Biziň dileýän zadymyz dogry ýol, en'amte aleyhim, şo nygmat beren adamlar. Sen bir gözle pygambere meňzeşmi? Alyp barýan ýolunda şehitli ýaly janyň bermäne taýýarmy? Syddykmyň, her näme diýse hak diýip duňmy? Solahamyň? Şu dört aýna şi. Pygamberleň aýnasyny goýanda pygamberleň suratyny, syratyny, ahlagyny, reftaryny, kerdaryny gözle. Şuhadalary gözle. Taryhy şuhadalary oky şehitler ne yapalım adamlar. Sıddyklary gözle. Solahalary gözle. Şu dört tane aynadan öz zendigin gözlemeli, öz hecabın gözlemeli, öz oturuşun gözlemeli, öz toyun gözlemeli, öz ýasyň gözlemeli. Ta otam näme şu aýtýan dogaň sen ohamma dogry Hudaý Taalaň aýdan ýolunda bolýarsyň. Indi bir ajyp zat o-da. Ýala bir dogry ýol, şu nygmat bilen adamyň ýoluny sal, bir. Gaýyl magdub aleyhim, gahr gazan salynan adamlar bar. Ol adamlaryň ýoluny salma, welezzalin. Gümrah bolanlar bar, olaryň ýoluny salma. Bu gürrüň adamlaryň üstüne oýnaýar. Gürrüň adamlaryň üstüne, çünki adam sen dogry ýol salýar. Adam ynsany gümrah etýär. Adam seň baran Kur'an düşündirýär, adam saňa gelip Kur'an ters düşündirýär musulman dogan. Ýöne bir geň galmada çünök täýden gürrüň tökedeýin. Geň galmada şu musulman dogan. Ki Hudaý Teala şu doga etdirende şu dört güruha doga etdiripdir da bize. Ýa-da şu nygmat berlen adamlaryň ýolunda, pygamberleriň ýolunda, şehitleriň ýolunda, siddiklaryň ýolunda, solahalaryň ýolunda. Onsa olakam müşkül badandy. Hemmesi pygamberyň ýoly diýip ýazlaň. He? Şu ihlafat bar. Hemmesi biziň aýtýan pygamberyň aýtýany. Hemmesi biziň aýtýanymyz solahalaň ýoly diýýär. Hemmejeke biziň alyp berýän men şuňa jan berlen ýol diýýär. Hemmesi biziň Siddik diýe biziň ýolumyz diýýär. Siddiklaň ýoly diýýär. O näce hal etmeli soň? Hemme şey diýip dur-da. Hudaý Teala ýol görkezipdir şuňa. Hudaý tebarek we taala Kur'anda bize Pygamberler bilen bile bol diýmäpdir. Kim pygamber ýok, ham pygamber. Hudaý Teala Kur'anda pygamberler bilen bol diýmäpdir bir. Ikilenjiden şehitler bilen bile bol diýmäpdir. Şehitler ürkütipdirler. Üçlenjiden. Solahalar bilen bile bol diýmekdir. Solaha. Gawy adamlar. Näme bilen sen gawlygyny? Näme bilen? Men içimden habarym barmy şu wagt? Men gawlygyny näce bilýän? Solaha görseň hemme sakgal sermekli, selleli. Gawlygyny näme bilýärsiň? Belli däl. Gawla bilen molla diýmekdir Hudaý Taala. Näme diýipdir? Sadikin we kunu ma'as sadikin. Sadyklar bilen boluň diýipdir. Sadyk bilen ma'a bile boluň diýipdir. Sadyklar bilen. Sadyk diýenler kim? Kefi, amaly, okuýan zady. Bolup berşine deň gelýär. Siz bilýärmi? Allah Taala sadyklar bilen boluň diýipdir. O zaman şu daýdan şu tamam ihtilafatyň içinde sadygy tapjak bolsaň, şu ýumruk düwli biziň alyp barýan ýolumyz hak diýip, hak ne Amanullah bar, ne hak Aşan ahunda bar, ne hak Mufti Merdani'de bar, ne hak falan tagtyrda bar. Hak bizde. Hak Allah Teala we kunu ma sadikin. Şu sadyklar bilen boluň diýipdir. O zaman şu ýumruk düwelleri şu başam barmak tutup bar, bırak gaňyrda görsün. Şu gaňyr. Gaňyr gatana gaňyr gaňyr. Gaňyr şeýle. Tagsyr şu nirde aýtýaň diýip. Içinden şuň näme çykýar? Şuň içinden näme çyksa, Kuran çykýarmy? Pygamberiň ýoly çykýarmy? Sünnet çykýarmy? Şerigat çykýarmy? Näme çykýar? O hemme Kuran diýip aýtýar. Muny näme bolsa munda? Barsaň marahim, Hudaýdan gaýry çagyrmaga näme delil bar? Kuran aýdypdyr diýip, "Wabtagu ileyhi wesile." 35-nji aýatda sure Maide. "Wabtagu ileyhi wesile" diýipdir. Bu aýy 47 ýyly berip dur, lekin barsaň ýanyna näme diýer? Sadaka bermäň näme aýby bar? Näme kim kitap getirýär? Men irade ýok kimiň diýer. Jeşin tebel tutmaň näme aýby bar diýer. Hoşluk da diýer. Sada ýol näme musulman dogan? Şikef aýt tökedeýin. Ýol şi, gözde mezhebiň näme diýer. Şu webtagu ileyhi wesiläni 1400 ýyl tefsir edipdirler. Ähli sünnet we jematyň tefsirinden getir. Tagsyr kim aýdypdyr şuny Hudaýdan gaýryn çagyrmaly diýip, Behawetdini çagyrmaly, falanyny çagyr, kim aýdypdyr? Aýy kyrky ýüzi sadaka bermeli, ölä sadaka bermeli diýende musulman näki? Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Sadaka ber, dogana gardaşa beriber. Toýuna toýuna kömekleş. Ýas ölüpdir oň garyp galan oglan uşaklaryna kömekleş. Penjara ölmeli oňa kömekleş. Öý salynmaly oňa kömekleş. Ýahşal ölmeli oňa kömekleş. Hawa, bergili bolup dur, oňa kömekleş, bimarsana kömekleş, sadaka ber, toý tutmaýan diýipdir kitap. Näle kim? Hanefi mezhepden köken maňa diýşon. Eger şu tertip biziň öňümize gelse, osam inşallah taala biz allanmaz. Ýa solaha, bezahir hemme solaha allanmaz. Allanmajak näme etmeli? We de Hanefi mezhebe görä biz Kurany düşünmeli. Hanefi mezhebe görä hadis düşünmeli. Hanefi mezhebe görä halal haram düşünmeli. Şu aňyrdan Pygamberimiz öyle aýdypdyr. Haýrul kuruni karni. Behterin karn men karnym diýipdir. Summellezin yelun ondan soň soňrakyla, ondan soň soňrakyla. Behterin karnna şu dört mezhep ýaşagly. Behterin karnyň da başy Imam Azam rahmetullahi aleyh. Mezhep başlardan sahabany gören adam. Şoň alyp gelen ýoly bilen bolsak bara inşallah taala. Şo Imam Azam rahmetullahi aleyh biz herekete doga edýär. Pygamberliň ýoly sal, şehitliň ýoly sal, syddyklyň ýoly sal, solahalaň ýoly sal. Imam Azam rahmetullahi aleyh şu mezhep, şu dört mezhep şular pygamber gören ýalak, sahabalar gören ýalak, şehitli bile bile bolan ýalak, solahaly bilen bile bolan ýalak, syddykly bilen bile bolanja ýalak, dogry şu mana hem saňa mezhebe düzüp beripdir musulmanlar. Şonuň dört ýoly şu mezhepde maňa saňa düzüp beripdirler. Siz bilýärmi aýdýan zadyny? Sen hereket edilýäňä, Sıratallezine en'amte aleyhim, ya Allah, şo nygmat berlen adamlaryň ýoluny sal, Ymam Azam rahmetullahi aleyh şo nygmat berlen adamlaryň ýolundan pygamberleň ýoluny, şehitleň ýoluny, syddyklaň ýoluny, solahalaň ýoluny. Eýni şol bilen bile ýaşan ýalak maňa saňa teswire çekdir musulman dogan mezhep. Siz bilmez aýdýan kelimi. Şony tutsak, İnşallah Teala hiç kim bizi galat fikri ýoklap bilmez. Ne imanda, ne etigatda, ne sünnetde, ne bidgatda, ne bir mustapda, hiç bir zatda musulman dogan bara. Meni seni Allah başarmarlar. Kim müteessifane şu gün kule var, aglap allaýarlar yani. Aglap du peygamber şeýtdi diýip, emma allaýar müteessifane bazen. Allah sen bize towfik bersin, bagyşlaň, käre wagtyňyzy aldym. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.